Albaniýanyň premier ministri soňky 68 ýylyň dowamynda ilkinji gezek Serbiýanyň paýtagty Belgrada resmi sapar bilen bardy. Emma premier ministr Edi Ramanyň bu sapary asuda geçmedi. Ol duşuk dawrasynyň ýa-ni geçirilen medeniýet konferensiýasynda Serbiýany Kosowanyň gararsızlygyny ikrar etmäge çağırdy. Serbiýanyň hökümet baş tutany Aleksandr Vučić muny provokasiýa diýip atlandyrdy. Taraplar bu duşugy oktýabryň aýagyna planlaşdyrypdy. Emma sapar iki ýurduň arasynda futbol yarışında zorluğun döremeginiň ýa-ni testirilipdi. Ukrainada güýçli söwüş boldy. 8 noýabrda hökümeti tarapdary güýçler Donetskdan 60 kilometr uzaklykda ýerleşýän Volnovaha diýen ýeriň golaýynda separatistleriň okunyň astyna düşüp raketalardan ok atmak bilen jogap berdiler. Olaryň separatistleriň odasan pozisiýalaryny ýok edip özleriniň ziýan çekmänligi habar berildi. Bu söwüş Donetskiň özünde güýçli ok atyşyň bolmagy we separatistleriň agyr ýarag bilen güýçlendirilmegi barada maglumatlaryň peýda bolan wagtynda ýüze çykdy. Qazaqstanyň paýtagty Astana sapar eden Germaniýanyň daşary işler ministri Frank-Walter Steinmeier Ukrainada ýagdaýyň ýene-de çylçyrymly bolanlygyny aýtdy. Steinmeier Qazaqstana saparynyň dowamynda Milli Kitapxanada Berlin diýwarynyň 25-nji ýyl dönümine bagyşlanyp geçirilen surat sergisini açdy. Ol Qazaqstanyň Ýewropa bilen Gündoğur Aziýanyň arasynda köprü hökmünde ähmiýetiniň bardygyny belledi. Azerbaýjanda müňler çadan paýtaxt Bakunyň köçelerine çykyp protest geçirdi. 9-njy noýabrda geçirilen protestlere gatnaşanlar syýasy tutsaklary boşatmagy we prezident Ilham Aliýewiň 11 ýyl bäri prezident bolmagynyň soňuna çykylmagyny talap etdiler. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş bolduňuz.